Bismillahirrahmanirrahim. Ölmek hak, her janma ölüm bar. Gelmejek gafty ýok. Oňa görä şu gijeki bernamada ölini näsorum ýuwmaly. Öwki bernamada mollala aýtdyla, ölüm halatyna ýetişen adam Kellesini gaýrak edip, sag gapdalyna ýatyrmaly diýen bir rowaýat bar. Ondan gowrak rowaýaty, aýagyny kybla uzadyp, kelle tarapyny ýokaryk, biziň mantagamyzda kybla çün aşakda bolansoň, kellesini ýokaryk edip, kelläň etegine bir pesgeräk zat goýup, şeýle ýatyrmaly. Şol arkan ýatyrmaklykda Ruhunyň rahat çykmaklygy bar. Adam arkan ýatsa rahat ýatýar, gapdal ýatsaň gysylýar, ezýet bolýar. Şo sebäpden aýagyny kybla uzadyp arkan ýatyrmaklyk ileri çekilýär. Ondan soňram öli ölen wagtynda deslapky etmeli iş bir esgi bilen, bir sargy bilen Hawa, şonuň eňeginiň eteginden kelläň üsti bilen aýlap daňmaly. Ýok, men emeli enjam berbereýin-dä şeýle. Demeje bir kelläň bilen diýýän. Hä. Näzirek daňmasyny Jepbar damla gözi berip dur-da, ölen adamyň. Eňegini näzire daňmaly. Şuny gaýymja çekip daňmaly. Agzyny ýumdurmaly. Bapşyň eňegini şu forma edip kelleden salyp bir şu form sargy bilen daňmaly. Taýynki ölüň agzy açyk galmar ýanak. Ölüň agzy açyk galsa, gözi açyk galsa, ony ölüni görmedik adamlar birden gözi düşende gorkýar, eýmenýär. Emma bu form bolanda eýni uklap ýatan adam ýaly gören adamlar eýmenip-de durmaýar. Bir illeti Şeýle. Gözüni ýumduraýanda şu dogany okymaly. Bismillahi we ala milleti Rasulillahi Allahümme ýessir aleýhi emrah we sehhil aleýhi ma ba'dah we es'idhu bi liqaike we je'al ma haraja ileýhi haýran mimma haraja anh diýmeli. Ýagny, sen Allatagalanyň ady bilen geçdiň we Resulullanyň dini öze öldüň, Eý bar Hudaýa, şunuň şu wagt işini asan et we şondan soňraky işini ýeňil et we şony öz didaryňa ýetişdirip, ýagşy bagtly aýlandyr diýip şu dogany etmeli. Aýagyny çatýarlar. Aýagy bir beýläk-beýläk pytramar ýaly aýagyny süýndürip, egni birendek Merezer aga kän ýatyp aýagy adat edipdir, ony çekip asylyp döwüp bir zat edip ezýet berip durmaly däl. Şunjurek atly halatdakylaňkini Indi şeýtdirip däni muny aýagy bir-birine degip. Ýerräk aýrylypdyr. Gatypdyr, gatypdyr-da birneme ýakşaldy. Şu formatda mundany baglamaly şeýle. Aýagyny şu birentekler şu iki barmak çatýarlar-da. Özüni şeýle başyny barmaklaryň başyndan şeýle üýşürip bir-birine degip daňmaly taňki bir gatyýança emmany bir öýläp-beýläk arasy açyk bolmaly ýaly. Bärde lüň diýende Bir bir metr ýanak parçany almaly, ölüň eginbaşyny sygyrmakaň ýa üstüne çekmeden çilim şol ölüň diri adamyňkyny ölüň dawratyny gözläp durmak ýa elläp durmak haltasyz zatsyz ol dogry zat däl haram şo sebäpden üstüne bir lüň bejerjek men. Lüň diýilýär şu bejerip duranyň adyna, parçaň adyna lüň türkmençe. Deşigdäni suw geçmedi. Nädip deşilýär otagyny şol üstünden suw akdyrmaly suw etek geçer ýala. Beýlekde köp et. Oglanlary görsek. Lüň endazasy näçe bedende bolmaly? Ölüň awratyny örtmeliler. Ha ölüň awratyny örter bedenliräk bolmaly landy. Şäh eteginde. Ine şu beşiňe gelýänçä bolmaly elbetde bu uzynrak düşüpdir. Dyzyna gelýänçä-de. Gursagyndan dyzyna gelýänçä. Göbüň üstünden başlaýar, tä dyzyna barýança. Zenana erkek fark etmeýär. Oň-da öwretini görmek dogry däl. Zenanlar ýuwýan zenana-da bolsa öwreti galyzany şu iki nemäni örtmeli şu lüň bilen. Inäleki eger şu egin-baş çykarylmadyk bolsa şu lüň eteginden eliň sokup Lybaslaryny çykarmaly. Ondan soňra indi biziň etdirmeli işimiz. Bir ýyljak suw gerek. Suw dökülende şoň bilen. Bäri açyp bir neme ta boldy. Indi ýuwmamyzdan öňçäk bir e, ölüň imman bir jaýlaşyp gatyp neme etýär, bir nemeleri çözüp aýramaly. Ştada etmeli işi ölüň iýnini tutjak adam. Ýani ýuwjak adam eline iki däne halta tikip berýärler. Bu haltany geýip, şoň bilen ýuwmaly. Çün Ölüň awratyny görmek haram bolşy ýaly, elýalaňaç haltasyz el degirmek-de awrat jaýyny haram. O sebäpden eliňe hetmen halta geýmeli bolýar. Şeriatyň dessury şu. Halta getirilmepdir-de, tikmäne ignämiz ýok. Şuny ýuwjak adam täretli bolmaly, wuzu almaly, iýne halal, päk bolmaly. Zenana bolsa meselem haýzdan, nifasdan, bu zatlardan arassa bolmaly, päk adam ýuwmaly. Indi deslapky etdirmeli iş şuňa synja etdirmeli. Göze sen ştadan suw guýýaň, şu süzgüç deşik, şuň üstünden o-da elini sokup ýuwýar. Hem üstünden suw akyp, ýuwýan adam eline elbetde ellik geýdirgeli hasap. Elligi bar şoň ewini ardyny istinja etdirip ýuwmalyna gawja edip. Ha. Boldumy? Hop, indi gaw edip arassalady. Indi istinja etdirip bolduk. Indi şuňa wuzu aldyrmaly. Wuzu aldyramyzda diri adamla deslap elini üç gaýtam Eliniň bendine barýança, goşaryna barýança ýuwýardy. O näme diýip ýuwýar? Şon onda sünnet bolýany özi suw istifade etýär, elini gaba degirmezinden öňçä eli arassalansyn diýip üç mertebe elini ýuwmak sünnetdi. Emma ölüň özi suw istifade edenak. Bir adam muny ýuwmaly. Ondan çilim täret aldyraňda Elini ýuwmak gerek däl. Elini goşaryna barýança üç gaýtam ýuwmak gerek däl. Ýek ýere ýuwmaly. Öňçä ýüzünden başlaýar. Fagsilu wujuhakum. Indi şu tada barmagyňa bir parça çolamaly bir destan ýokmy? Şu parça bilen dodagyny, dişleriniň düýbüni işik diline barýança açyk bolsa, barmagyny sokup ýuwmaly diýýär. Gawsy. Ýöne agzyny burnuny çaýkamak gerek däl. Hop, üç gaýtam ýüzüni ýuwduryp bolduň dämi? Indi sag elini ýuwmaly. Hop, şeýle goýar. Şonuň elini ýek ýere ýuwmaly-da, şu başyndan barmaklaryny aralatdyr. Şeýle ýuw, gidiber etekleýin şeýle. Tä tirsegine barýança üç gaýtam ýuwmaly. Hop, indi ony o gapdalyndan geçirip sol elinde ýuwa. Hop, indi sol elini ýuwýar. Üç gaýtam ýuwup boldy dämi? Indi kellesini mesh etdirmeli. Bula bekme gerek ýok, gulak bolup gerek ýok. Kellä münme tamam. Kellä bir mesh etdir boldy. Indi sag aýagyny ýuwmaly. Sag aýagyny ýuw. Barmaklarynyň arasy bilen. O üç aýtam aýaklaryny şeforyp ýuwmaly. Üç gaýtam ýuwup boldy. Indi ölä täret gyldyryp tamam boldy şi. Indi soluna ýatyryp sag tarapyndan emmanyň hemme ýerine suw ýetirmeli. Sen sakla durma şi. Indi külden hemme ýerine şundan suw ýetirmeli. Indi häli şu ölüni şeýle gapdala ýatyryp Suw üstünden guýmaly tä aýagujuna barýança suw ýetirmeli kamyl arkasy belen garny belen etegi belen ölüň arkasyny ýuwjak bolup ýüzin düşürip ýatyrmaly däl ol gowy däl dogry däl şi iki gapdala ýatyryp ýuwulmaly şu hemme etek aýaklaryna da ýetirsin hemme ýere Etek aýyrdyr, ýuwduň dämi? Ýok, etegini ýetirmeli aýtdym. Gyşartda ýetir-de. Niýetli hesap-da sen. Ýok, şeýle hem ýerine ýetir. Etegini elini sok-da ýuwup ýetir şony. Şi ýuwmak wajyp bolan şi bir mertebe. Kamyl hemme ýerine suw ýetirdi. Ýöne ştada bir zat ýatdan galypdyr. Şi ýuwmamyzdan öňünçä meýitiň kellesinde saç bolsa, eňeginde sakgal bolsa. Şony sabynlap ýuwmaly gowsy. Indi bu wagtky öz zamanymyzda hemme ýerini sabynlap ýuwýarlar. Ýöne asyl şol Tahyryň dagy ýazyşyna görä, risalesine görä, saç sakgaly bolsa şony sabynlap, arassalap ýuwmaly. Hawa, sabynlap ýuwan wagtyňda dany yzyndan darap saçyny, sakgalyny daramak zat etmek dogry däl, daramaly däl diýýär. Ýa bir wagtda Gopan dyrnagy bolsa, saçy bolsa, bir zady bolsa, olar kefeniň arasynda çyk dolap çyksa özi bilen iberamaly. Ýa sallanyp duran dyrnagy bolsa, ony kesämaly işgäli ýok, gopup duran bir ilteşip duran dyrnak bolsa. Emma özi dyrnak ulakon diýip onuň dyrnagyny kesip, ýa murt ulakon diýip murtuny islatyp, onjüre zat etmeli, ýa saç ulakon diýip saçyny syryp bir zat etmeli däl. Emmanam tüý aýyrmaly däl. Ýa gasp tüýüne el degirmeli däl. Hop. Indi sabynlap-da ýuwduk. Indi ikilenji mertebe ýuwmaly, sünnete şuru etýär. Awalkymyz-a wajyp. Sagyna ýatyr, soluny ýuwmaly indi. Beýle boldy. Sag tarapyna ýatyr, soluny şu kamyl başyndan tä aýagyna barýança kelleden hemme ýerini kamyl ýuwmaly şeýtdir. Gowy ýuw. Kamyl ýuw. Ýok, kamyl. Şu deşik. Ýa oňa neme gerek däl, elbetde. Gabatda ýeten suw, şol parçaň etegine indi elini soklaýu, sülüni alyp durlar bir namys düşýär dagy. Meýetiň başynda gülüyor. Ha, ikilenji ýuwmakda Tamam boldy. Kamyl etegi bilen ikilenji ýuwmak sünnet. Äwelki wajyp sünnet. Indi bir arkan ýatyp, ýuwaşlyk bilen meýiti bir birneme şeýleräk saklap, birneme şeýdip içini sypalamaly. Sypala içini. Ikilenji ýuwlandan soňra. Ikilenji ýuwlandan soňra şuň garnyny ýumşaklyk bilen sypalamaly. Tanki içinde bir nejasat zat bolsa çykjak bolsa çykar ýaly. Soňram kefen bulaşdyrmar ýaly. Eger nejasat çykan bolsa, ýuwmaly. Ýöne ýuwaňdan soňra indi muňa täretini, gusulyny gaýtalamak gerek däl. Ýöne ýuwamaly jaýyny. Şol ýaňky nime eden ýerlerini bir ýuwundy. Ha, bu üstünden. Ha, öňünden, yzyndan Men istinja etdiren nimämizden soňra ýuwupdy-da. Içini bir ýumşaklyk bilen sypaladylar. Bir zat çykan ýumşak bilen ýuwýar. Ondan şu ýylyň täze zat gaýtalamak gerek. Indi ýene ahyrky ýuwma galdy. Soluna ýatyr, sagyna goý. Üçülenji sünneti bolýar-da. Şol awelki ýuwmak wajyp, ikilenji, üçülenji sünnet bolup galdy-da. Hop. Indi eger bir wagtda şi ölümiz tesadüfi bolsa, ýaraly emmanyň ýyrtyk ýeri bolsa, deşik ýeri bolsa, şoňa Pamyk goýamaly zereri ýok. Bak kamyl ýuwduň dämi? Şi ýuwmada erkek belen zenanaň hiç pargy ýok diýä. Ýöne zenanany şoň saçy bar, saçyny iki gapdalyndan gögermeli şeýle iki bölmeli, iki bölüp şeýle iki gapdalyndan hep bir desgäň bu gapdalyndan bir bölegini şu gapdalyndan gögermeli diýä. Hop ellerini aýtýaňy erkek zenana parh etmeýär gapdalynda goýmaly, gursagynda goýmaly däl, gursagynda goýmak Kafyrlaň edýän amellidi, olara meňzeş bolmaly däl. Hop, indi bir parça gerek, bir teke parça, şuň emma janyny gurutmaly, kefeni öl bolmaly ýaly. Bir zat ýatdan çykypdyr, şi ölüni tagtda goýmamyzdan öňünçä, şi salajany ýuwulýany birden tä ýedä barýança atyr bilen yslandyrmaly, o-da täk-täk täkýäni, bir depe, üç depe, bäş ýa ýedi. Şu edeli fertden biri bilen atyry yslandyrmaly adamyň şerabatyndan içirýän, sylag-hormatyndan içirýän. Şu ýatdan çykypdyr, o-da ýadymda ýok. Ine meni ölini ýuwmaň hormaty, edebi, sünneti şi. Üstüne lüw çözmemizden öňçäk üstüne bir tekeçik parça owrus çaýyny örtmeli. Ondan soňra lüwüni aýyrmaly, ony kefeniň üstüne şu durşuna göterip kefen ýazyp üstüne goýarys. Esselamu aleýkum we rahmetullahi berekatuh. Teşekkür etýäs Ussat Abdyljepbar ahunde Badragydan Inşallah siz ussatlar mollalar mehmanlar beý ussatlaryň aýdan diýen sözleri kabul alandyr. Öl ýuwmak hökmän bir belli şahsa has däl her kim ýuwsa beter sogaby kän. Bir hereket gerek bäzi ýerlerde bar şu wagt gabyr gazmana adam tapylmaýar. Ýerli ýerden men ýuwjak, men gazjak diýen adamlar tapylsyn.